Türkmenistanda etnik azlıklaryň hem kowçum bolup ýaşaýan Gündogur Lewap tebitinde toý mekanlaryndaky durmuş toýlarynda agla we türkmen milli aýdym sazlaryny istirmek talap edilip başlandy. Habarçymyzyň yerli söhbetdeşleri muny Özbekistan bilen terketleşen tebitdäki häkimetleriň alyp barýan türkmenleşdirme siýasatynyň çägindäki nowatdaky gadagynçylyk bolandygyny aýdarlar. Vilayetin merkezi Türkmenabad şäheriniň toý mekanlaryna çykyş etjek bagşylardan inni diňe döwlet tarapyndan talap edilýän, ýagny türkmen milli aýdym sazlary ýerine ýetirmek sorulýar. Bu häzirlikçe toý açylandan soňra eşitdirilejek ilkinji 3 saz eserini degişli. Bu barada toý mekanlarynyň eýelerine diresi bilen duýdurulýar. Dip, bu ýagdaýlaryň jikme-jiklerinden habarly yerli ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Häkimetleriň düşündürüs bermezden öňe sürýän soňky aýdym saz talaby, hususan da tebitde köplük bolup ýaşaýan etnik özbekleriň bayramçylyk dawarlaryna oňoýsuz täsir ýetirýär. Vilayetin köp tebitinde entegem öz milli medeniýetini, däpde surlaryny berjaý edýän, aýdym sazlaryny diňleýän, galybertede goňşy Özbegistanyň tele ýaýlymlaryna tomoş edýän etnik özbekler köp. Türkmenabad çärje we etraplarynyň toý mekanlaryna adatça esasan özbek aýdym sazlary aýtdyrylýardy. Indi bolsa toý mekanlarynyň eýeleri toýuň senesi ulalaşlaryna birinjilik bilen aýdymçynyň kimligini soraýarlar we onuň milli türkmen aýdym sazlaryny ýerine ýetirmeli boljakdygyny duýdurýarlar. Olar bu talap berjaý edilmese, onu toý zalyny kireyine berip bilmejegini aýdýarlar. Dip, bu ýagdaýlary başdan geçiren ýaşaýjy habarçymyza aýtdy. Onuň sözlerine görä, mümkin çykalygy hökmünde toý mekan eýeleri özleri aýdymçylary çağırmak teklip edýärler. Käbir ýaşaýjylar bolsa welaýatyň Saýat, Garabeköwül, Kerki tebitlerinde dagy ýaşaýan milli türkmen aýdymlaryny ýerine ýetirýän bagşylary hakyna tutup başladylar. Lewabyň häkimliginden bu soňky talap barada maglumat almak dynançyklary netije bermedi. Ýöne habarçylarymyzyň söhbetdeşleri muny häkimetleriň eýýäm ençemi ýyldan bäri alyp barýan türkmenleşdirme siýasatynyň çägindäki nowatdaky gadagynçylyk bolandygyny belleýärler. Habarçylarymyz Türkmenistanda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleriniň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylykları, sol sanda pasport almakdaky bökdünçlikleri, ise we okuwa girmekdäki meseleleri barada dowamly maglumat berip gelýärler.